betarap Türkmenistan döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň berkararlyk zamanasynda ýaşaýan hormatly muallimler, eziz okuwçylar, ine bugün hem görüp durşuňyz ýaly Beýik Türkmenbaşy adyndaky etrawyň 21-nji orta mektebiniň bünyadynda ilkinji gezek iň soňky jaň dawarasy toýlanıpdyr. Şu günki geçirilip duran iň soňky jaň dawaramyzda biziň baryňyzy hoş gördük. Ine bugün hem şu günki dawarany açyp bermek üçin mektebimiziň müdiri Daşym Derwişewiçe söz geçegini berýär. Hormatly etraf bölümünün müdiri Ağa Murat Gayrıç Sedaliyev, ähriwan okuwçylar, uçurumlar, hormatly mihmanlar, ähriwan ýenatalar. Ana bugün görüşüňiz ýaly araşyz baky bir tarap döwletimiziň ähli mekteplerinde boluşaly. Hormatly prezidentimiziň teşkil beren 21-nji orta mektebinde ilkinji gezek, ilkinji bolup şu ýylky uçurumlar ağır soňky jaň dawarasynyň tutmaklaryň öň sirasynda durlar. Bizim ählimiz şol uçurumlara 58 sany uçuruma şiýatdan çykmazak fursatlary ýatdyňyz biz gelýär. Sebäbi olar ilkinji gezek 21-nji orta mektebiň basasynda soňky jaň dawarasy tutdurlar. Soňam ýene bir taryhda galjak seneleriň biri 10-njy sınıfy ahyrky oturup uçurumlar şular. Esip bolsa hormatly prezidentimiziň mektebi 12 ýyllyk orta mektebine örüp gelecekte diňe şol şu ýyl 6 ýaşy gelýän okuwçylaryň 12 ýyl okumaklaryny 7 ýaşy gelýän 11 ýyl mektebi tamamlap olaram şu mektepden döwrep alyp bilim alyp gitmeklerini ähli muallimler adından, ähli kollektivi adından arzu edýäs. Bizim ähli muallimler şu mektebiň kollektivi bolup şu 58 sany uçuruma öňde duran oturduş sinalarından üstünlükli bakalar, 4-5'lik bakalarla geçip esip bolsa yani 3-4 aylar, 3 aylardan yukarı hoca aylarında yürüt orta mekteplerde o hocalıklarında özlerini tapıp şu mektebimize münasip yurdumuza gelecekli yaşar olup yetişmekini ähli kollektivin adından arzu edýän. Şunu bilen soňky jan dabarasyny açyk diýip ırlan edýär. Alina
şunkü davaramızı hormatly ýaşlar siz bizim adil hormatly prezidentimizin adil ýolundadyr diýen şigar bilen geçirilip oturulan iň soňky jaň davaranız gutly mübarek bolsun. Geljekde size şu ýaş ýa-ni mektep müdirimizin belleşi ýa-ni şu tarihte ilkinji näme bolup 10-njy sınıfy şu täze açylan hormatly prezidentimizin näme peşkeş veren mektebinde ilkinji 10-njy sınıfy tamamlayan soňky 10-njy sınıfy tamamlayan uçurumlar bolýanyz. Geljekden de indiki okuw ýylymyzdan 12 ýyllyk konsepsiýasyna geçýäs. Hormatly prezidentimizin kararı bilen täze bilim hakynda kanunlarymyz ötkeşmeler girdi. Şoň üçin size geljekden ýaşlar hemmeňize soňky ýolumyzda üstünlikler, rowaşlyklar bundan soňkyna gutardyş synaglaryňyz öňüňizde dur. Bu synaglar hem üstünlikli geçirip geljekde öz ýoluňyzy tapyp münasip hormatly prezidentimize bize münasip ýaşlar bolup ýetişmenizi arzu edýär. Janyňyz sag bolun. Mektep yıllarım aydım yerine yetirýär rahmet kuluýuk desýär mektebimiziň uçurumy. Can kaklyar bugün
yaşlaylar Ah mektebim unutma seni Hoşlaşak güneşli il bular Indi bolsa bugünkü dowramyzyň mehmanlary Alypy mugallimimiz Aşyryp Allaberdi hemde İşan Açypy söz özemiz. Hürmetli muhallimler, kaderli ünitalar, ücret çağrılar. Yani bugün sizlerin uçurum bayramınız ve çocuklarınızla, özellikle sizlere pek can sağlık, uzak durmak, buradan bayram işlerimizde üstünlük başkanımız olduğundan. Şimdi sizler klasik olsa sormuş mektebine gidiyorsunuz. Sormuş mektebinde sizlere her kıyımçılıklar, mümkünçülükler karşılar mümkün. Sizler burada buldurup, kıyımçılıklar çıkıp, göz muhabbetlerinin canım ağır kazanıp, bundan beylerden devletimizi büyük götürmek için can çakıp işlemeye olursunuz. Bundan beyler hemen de işlerimizi sunlardan tutan yankı muhallimlerin benim uzun bölümlerini işlerinizde Yormuş Mektebi'nde yerini getirip sağlanan işlemlere ruhsat almanın Türkiye'den arzu ediyorum. Yukarı kadar mı olayım? Kaderi behmarlar, hem mühendisi çok güzel günlükler, bayramlıklar. Uçurumlara benim koşarım var. Yedimi karışır, bir tane koptum. Şöyle günüm bir olsa 2 gece kağıt yani. Sebebi çısal için konuluyup yankı caniye bir okuşum var. Atadın uzandırsın, yok bana okudursun. Okutmadan beni okuşum, atadan okuttum da. Filan nece vaziyet kediyen, olayan okuşçusunu arasında katık o. Bir kavur okuma kulen değil, işleme kulen. Söyleyin kârınızı, kârin yamanı anıyor. Bir işlemeklik sizin borcunuz sonunda at avrelerine. Benim birinci diplomum çoponçuluk. Yaşını oyun bakıp, yaşını icabı kazanıp, şeytanın helalından tutup oturdum. Kârin pedekeni, kârin uğru yokken diyen adam olmaz. Bu işlemek gerek. Çopon olun, kârin deşi olun, izledik işte felancık. Yerde kusar gelen adamın okuyucusu çağırası diyen at minnettar atlar bize işledik. Hem açıkta da Ahmet Gayrus aitti, Mekçe'nin denedi öyle okuyucuyum, öldüm, kulağcılık olup çevreleyen okuyucuyum, Beyaşım derviş baitti, ben onların tutturup oturacaklar. Yine size bir çağırsa bana yerinde ağabey kazanmakla Allah'tan dileyen, Allah'tan sonra kabul etsin. Söz veriyorum için sağ olun. Öňüzde döwlet synaw egzaminleri bardyr, olardan diňe bäşik bahalar alyp geçmeňiz arzu eden. Ne bolýar?
En son kıcam kakılya. Bu yıl grup kuşumuz yağlı mektebimizde 2 yaşlı sağlar yılsın. Üçüncü kurbatı prezidentimiz sağlarsın. 6 yaşlı 7 yaşlı sağlar mektebimizin birinci sınıfta okumu verdi. Mektebim sana. Aydım, yerine tirer mektebimizin 9. sınıf okuwçysy Bägül Kemraýewa. Yaşlık yıllarıma geçen günleri Bağlı bulup kalır mektebim sana
sensiz boşayjakdek bugün howlular. Ak mektep hem dökäjekdi göz ýaşyn bir kiçijik çağı bolup gelipdiň. Muallim erkelap sepapdy başyň. Ine bugün gidýäň durmuşa tarap mektebi terk edip barýan okuwçym ýygyňdan galars garap unutma salamy gelmek hiç kim. Indi bolsa usurumlary durmuş kapısından geçirmek üçin orta çağrı ýazdy. Eklikten nişan, kuyunde sevetlik yokluktan nişan, öýüniň türini ýyladyp ýaşar, muallim gyl nowbatlar garşylan. Gelecekde muallimçilik kesbini saýlap, ýene-de mektebe dolanyp gelmekçi açyla nowbatlar. Senin çeken güldek keşteleriňe 10 ýar kebelikler aýrylyp goşdan, şundan beýik uly ajaýyplygy adamzat töräli bar mukaýeşden tikinçi bolmak arzulayan andy geldi ýa. Açylyp mutluym geçer, sınıfynyň edeberi ýigdi. Uçarman bolmak onuň geljekki saýlan kesbi. Diňetlik orun alsın terinde, yalana ýanaşma, mudamçyny olgun, daşwol ýeňillikden gerek ýerinde, daşdy agryt, diňet gibi çoň bolgun, elektrik bolmak isleýän Açylyp han. Çaryn çağıraly da barabilir. Ürek bolmak onuň seýän kesbidir. Düzgün gyzagy berip boyun egdirip, halal insan boljak şonuň öýüdidir. Edeplidir, sade hem de asıllı. Türkmenin hürriyetiň peýkeriň öýüdi. Hiç kim saňa ýetip bilmez edepde, muallim enanyň muallim gydy. Gelecekde nesip bolsa, biologiýa muallim bolmak arzulayan Bahadurowa Akmaral. Muallim bilen meniň başymyň täji. Maňa öwretdiler ne bilse baryn. Allah can udutun olaryň ýaşy hiç kaçan çekmesin durmuşuňdaryn. Nesip bolsa, men hem muallim bolup, ak mektebim beren bilmin haklaryn diýip, muallimçilik kesbini saýlap, muallim bolmak isleýän Bektäjip nazar gelýär. Çary meýlis geçer, altyn kapydan ätlep, gelecekde sunugat bilen suratçylyk uğrun saýlap. Hormat bilen tutulsun, her gedep ýatlananda, seniň adyň aýdylsyn, kitaplar gatlananda, şeýle bir insan bol, tanal sen mertliginde, ak arzular arzulap, bak isleýän okuwçy, elektrik bolmakçy Dürany Ferhat. Emrah we cennet, lukman bolmakçy, ejesiniň kesbin ele almakçy, ýetip bolsa, gelecekde lukman bolmak arzulayan, mektebiniň göreldelik ýyllarynyň biri Emrah we cennet. Diýerler şadiyan alçakdy saňa, ýöne diýenlerim kemdel atylly, edebiň ekramyň mektebi bolup, nutquluk hökmünde özüň akylly, muallimçilik ýaryn saýlap, iň bir edeber muallimlaryň hataryna goşulmakçy bolýan Miwe İlhanowa. Mektebimiň iň bir göreldilik ýigitleriniň biri Haýty Muxterdar. Ol gelecekde kasapçy bolmak arzuulaýar. Wagt şeýle bir tez geçip gidipdir. Pikir edip otursak biz ol güni, bizi öz akylda etekler eken yetkinjeklik ýyllarynyň gelgini, gelecekde advokat bolmak durmuşynda öňde goýan maksady İlhanow Akym. Keşti çekýän ellerine sadaga, hüýde aýdan dillerine sadaga, miňzeşdir ol gül getirýän pudaga, tikinçi gyýyp ardy gül garşylan. Ol öýüniň guwançyk hem söýedi, kompozitor bolmak uly höwedi. Akylly ol, mer ýigitiň birisi, täz arzuly Ähmet ýigiti garşylan. Alayan uğrudur onun nevitgat, özü alçak, baran yeri aydımsaz, Nur Muhammedow Ağacan gelýär. Berekella, sana edip bereni, bir kimsiz kesbiniň ustady eken, berekella ýeni dünýäne,
bugün alemde gözlenmesin asıllık görküne. Gelecekte muallim olmak isteyen Rahmankulova Mehri. Dilsiz saysız acap günler geçipdir. Biri dıgan geçip özgürdü yüzler. Tanış değil, dugun değil direk direge. Klastaş oğlanlar, klastaş kıyılar. Tebigatı korumak isteyen Rahmankulov Begcan. Görmekte aydan kayalıp durul. Topruk den yakalıp durul. Gödüllerim nuskolup durul. Şol saylar selvi kıyıda karşılan. Gülkini dinlendi şeyda bilbiller. Sakramakta senden alyar mutlani. Olup atkalaşıp oğaklarını. Yürekte atmediye Türkmenistani. Aklımsak etmeminde meşgurluğa takıp umtulayan rahmet kılıyım desya. Durmuşumun baylığısız, barısız. Yüreğimin perdesinin tarısız. Başıma tek gidelerimin nurusuz. Klastaş oğlanlar, klastaş kıyılar. Elektrik olmak isteyen Resulullah. Arzuları könglet isteyen göreldelik edemez Rozmuradov Rövşen. Safarov eziyet gelyer, harvuk olmak ister. Edin ata vatanı koran astında saklar. Satbaldiyev Roz geldi, yigitlerin merdidir. Elektrik olmaklık onun söyleyen kesmidir. Başarcan. Birlen işe mıdama ol başarcan. Joralardan saylanyan ol utancan. Göreldeli Aycan gıydı karşılan. Gelecekte başlanız sınıf muallim olmak isteyen Şakulova Aycan. Göreldeli yigit, başarcan yigit. Biznesmen olmaklık ulu hevesi. Şeyle acap tüvrün talabı bilen gelyaron biznesmen yigit bolası. Aklı köpçülük işlerini işten katlaşan Şirhan Ufbegen. Yürek gelyer yerin qaymağın bozman. Öze bir acayip bir öyün bili. Yasalıptır öyden nehriden naten. Gürlende baldan bir şol gıydın dili. Adına diyerler Oğulcan Peri. Atı kespi oğlu halal diyen söz. Çındır sebep oğul doğamatındır. Atağıp nasip aktık bolmaklık. Durmuşunda bağıt alamatındır. İne de bu gelyen ovadan gıydın. Vasfını etmege kim gelyer dedim ve payını bağıl ata astığı devam ettirmekçi muallim kesbin. Gelecekte Türkmen dili ve edebiyatı muallim olmak isteyen ve payını bağıl. Indi olsa kapılıktan geçmek nöbeti mektebimizin 10. betin uçurumlarının gereğinden. Sen payına düştü ilkinci olup altın kapağı taraf adımları etmek. Sirdar diyen adın görüldü olup nesip etsin maksat murad etmek. Biz tasir ettik nuska hükmünde. Her adımda senden görüldü aldık. Çağa kap bir ardu oyundu bizde. Dine sana mengdecek olduk. Kimya muallim olup mektebe dolanıp gelmek isteyen yigidimiz Açılıp Rövşen. Allah verdi babacanım şafyor bolmak kuvveti. Atatnan kârini gelyer ele alası. Gözlerinde mehir, yüzlerinde nur. Akıllı, edepli yüzü gülüp dur. Sağdalıkta hemden uska olup yör. Seferelli cennet kıyıdı karşılan. Gözlerinden bildim akıllıdığın. Gözlerinden bildim şekillidigin. Tanışıp, dostlaşıp ökünmedigin. Tekinci kıyız şol cemali karşılan. Şadiyan ol, gülüşmeyeni halayar. Bağıtlı ol, degişmeyeni halayar. Dengduşları mıdam onu silayar. Şadiyan kıyız ayca kalı karşılan. Sağdın nesil, sağdın beden, sağdın ruh. Edinip yörülge acap nakıla. Lukman bolmak isler Şemşad kıyıdımız yoğruluptur tüyle bakla.
Durmuşda kem, öňde uyan niyetlim, arzuwlym, umytlarym, uly hewesim, watana ýyl-güne hyzmat edip men gelecekde gelýär lukman bolasym. Arzum hasyl bolmak üçin meni bu ýollarda Allah boldasyn diýip mektemeden ýylyň iň gowy okuwçysy bäsleşiginiň ýeňjisi göreldilik ýygymyz Bektaji we Cemal. Okuwakar Rahmet çeker. Ruslan ýigdim bolmasaý, Polisiýa akademiýa bolar onuň okuwjagy. Pelwan ýazak çekdim rahmet. Rahmetinden ýagar rahmet. Eken bağlan taýy bolar, sen adyňa alkyş ýagar. Sınıftaşlarına apak dilep, ine begeç geçýär altyn kapydan. Saýlap alan käri hatapçy onuň watany wepaly mert ýigit olam. Rody gyz kapydan geçse, jümle jakan bolar gödel. Gadap batar nädi bilen edip ekran uwdy bilen. Sana yaraşýandyr edeliň nädiň. Asla kim bolmasyn saçakda duýdyň. Hiç kaçan tutulmaz owadan ýüdüň. Ak yürekli, pek arzuwly okuwçym. Gelecekde biologiýa mugallim bolmak isleýän Hudaý gollawa çeren. Şirin sözler bilen wat bitirlen. Tarif etsem ejiz gelýär setirlen. Şeperelli, şirin dilli gödelgi, mähri bilen Rodwikan garşylak. Kurban Nazarov begen söyler, hem gamlanyp, hem şatlanyp, 10 ýylymyz geçip gitdi, wagtyň atyna atlanıp diýip, harby bolmak isleýär. Kapylykdan indi geljek dayançdyr, şäpde açyk, şadyandyr, şahandar. Okar, rahmet çeker asla ýadymyz, baran ýeri bolar, mudam aýdym saz. Diğer arzulunken öňde maksadym ýöne saýlap bilmen kim boljaktygym. Sebäbi ýigide 40 günäkim az wepaly bolar masaly ile diýip inandyryp berýän size söz diýip Hudaý gowy Beýmurat kapylykdan geçýär. Bagsyzlaryň gözläp ýören bagty sen. Tümlükleri bölsen çıraq ýakdy sen. Şahirleriň alfamatly tagdy sen. Şol lukman gyz aýyla garşylak. Awajan sen arzuňa ýetersiň. Gursakda galmasyn arzu hewetiň. Medeniýet instituty ýaranyň bolsun, paýtagtda ýaglansyn ajaýyp setin. Mudam gülüp dursun gara gözüňiz. Hiç wagt solmasyn güler ýüzüňiz. Açyk bolsun, aýdyň bolsun ýoluňyz. Durmuşa ak pata alýan dostlarym, asudalyň gorugynda durup, polisiýa işgär bolmak isleýän Hamim Rüstem. Hevesli bakılyar, seriden gözler, doğrusu kapamak, aytmağa sözler. İki cüvit gül dey ovudan yıllar, kim deyip yaydanman olar ekizler. Birisi şirindir, birisi şeker, baktığın çenadi ödüne çeker. Lukman bolmağa arzuwlayan ekiz gıyıllarımız şirin kemde şeker. Bu durmuşun ak yoluna düştüňiz, kıynu aňsat menzilleri açdyňyz. Şonda da siz men tepäme täşdiňiz. Klassdaş oglanlar, klassdaş gıylar, bagan bolmagy arzuwlayan Ömürov Ihlas. Mikan gelýär, sınıfynyň edeber ýigidi. Nusgalyk ediler berilen üwidi. Odak bolsun şeýle ýigidiň ömri açyk kömen mekan ýigidi garşylan. Kemal bugün has şadyan, begencinin çägi ýok. Soňky jaň toýun toýlaýar, ýüreginde gaýgy ýok. Minnetdarlyk sözün aýtmakdan ozal. Bir hatar ýatlap, bir hatar ýyllary. Okuwçylyk döwri saňa bagşetdi, ýatdan çykmaz iň ajaýyp günleri. Olimjan Rahmanberdiýew. Durmuş deryasynyň kino köprüsi. Hiç wagt üzülmesin aýak astyňda. Iň mehriban dostuň ýüzüň aýnasy, terk etmesin seni gaýgysanda. Köpçülik işlerine göreldilik gatnaşýan Mellekow Wepa. Durdumrat, ökdi kärli zor bolar, ýigitleň içinde algyr şiir bolar. Arzuwlap ak bakty altyndan tapdy. Ýollaryň goý bolsun ýakdydan ýakdy. Sen misaly bolgun geljeň nuri, bedäp ýaşa şatlykdan doly ömri.
işindirligi bilen mektebiň durmuşynda ýatdan çykmajak ýatlamalar galdyryp barýan Hermanow Hakrak. Ýurtky mektebimiň iň ilkinji uçuruklary Abdulkadar göçdiler. Sizin barýygda durmuşyňyzda ak ýol, ak bag, üstünlük, elmidama işlerimizde şowluk dileýän. Indi bolsa okuwçylaryň ýagny uçurumlaryň iň soňky jagdawaralarını gutlap bermek üçin hemde sowatlyk hatlaryny bermek üçin mektebimiň okuw işleri boýunça orunmasary Ýepa Gurbanow size hormatly söz berýän. Hormatly Bayram Olimov Allah verdi aşerif. Hormatly demir ýolçy İşkanor işlen İşan Açeroviç. Etraf bilimi bölümünün müdiri Ahmet Kahiroviç. Hormatly ateneler, gelin mihmanlar, mehriban okuwçylar, şulkun, sudawaran seýapkary usulumlar, sizin ähliýiňizi 28 sany pedagogy, 21 sany teňki işgäri, 416 sany okuwçyny özüne jemleýän, hormatly prezidentimiziň peşkeş beren 21-nji orta mektebinde geçirilýän iň soňky jagdawaraty bilen gyzgyny mähirli gutlama arzuw edip. Hormatly uçurumlar, sizin ähliýiňiz mektep müdiriniň buyrugy bilen Utanış teynalarına koy verildi. 10. asıl tokayan 17 oğlan 12 kız. 10. besin tokayan 17 oğlan 12 kız. Cemi 34 oğlan 24 kız. 58 okuwçy utanış teynalarına koy verildi. Hormatly şulky dawara gelenler, ata-eneler, ine gördüňiz. Şul 21-nji mektep hormatly prezidentimiziň bize peşkeş beren mektebi. Diňe bir owamyz dälde itiramyzy, vilayetimizi bedap duran, özüniň ady bilen, şuulaty bilen, işiniň dünýä ülkelerine galat gelýän ähli multimedia tehnologiýasyny jamlaşdyrylan mektep şulkyň özüniň ilkinji gelek usulumlaryna iň soňky jagdawaraty geçiripdi. Şu yerde bir adı bellemeli. 58 okuwçy, onların içinde bir tane 2 okuwçy olmadan var. Ýa-ni keşler Hudaýlar diýeler. Şeýlem, men özümi bagda saplaýan şulky. Sebebi ilkinji aktygym şul täze mektepde usulum bolup mektep tamamlapdy. Hep aýerberdim. Atatürk'ünde de, şonun Bazıkmında da buysanyan, uvanyan, şu 58 tane usulun gayretine de öğlerden utanış teynalarında diye börtük dersi bakalmanı arzu ediyor. Hormatly usulunlara Ilyas'a tarifatlar, sowatly hatlar yazıldı. Sonra ben atlarını okuyan Haşe'den etraf bilim bölümünün müdiri Ahmet Kahiroviç Resul Berber'e. 10. asıl okuwçysy Tağan Oğulcan matematika dersi boýunça tarifatda towafuk ata. Ektabi ve Cemal İngiliz dili boýunça towafuk ata. Emrah oğlu Melek tarifatı. Oğulcan Tağanova tarifatı. Cemal Bektaşova tarifatı. Evet. Allah verdiği ve güzel tarifatı. Nanar ve Çeper tarifatı. Evet. Kurtaya ve Şeker 2. sınıftan. Sevinç Murat Geldiye ve 2. sınıftan. 2. sınıftan.